Salam Atavatan TV YouTube kanalının mehriban müştaqları. Hormatly tomoşaçylarymyz, Atavatan TV'de saylanan habarlar. Habarymyzyň 2024-nji ýylyň 25-nji ýunyna aksanyna Azerbaýjanyň Demir ýolları edarasy Türkmenistanyň hyzmatdaşlygyna gyzyklanma bildirýär. Iranyň prezident saýlawlary üçin Türkmenistana ses berilişi gurnalar. 105 ýaşynda Stanford Üniversitetiniň magistri boldy. Florida ilkinji gezek Stanley Kubogyny gazandy ýaly habarlar ýetirýäris. Mehriban müştaqlar, gelin indi bolsa habarlarymyza giňişleýin seredip geçeliň. Azerbaýjanyň Demir ýolları edarasy Türkmenistanyň hyzmatdaşlygyna gyzyklanma bildirýär. Azerbaýjan Demir ýolları ýapyk görnüşli paýdarlar jemgyýetiniň başlygy Rawşan Rustamowyň ýoldaşlygyna wekili Türkmenistana saparda boldy. Bu barada Azerbaýjanyň Türkmenistana elçixanasy habar berýär. Azerbaýjanyň wekili Taşkabada saparynyň çäklerini Türkmen Demir ýolları agentliginiň başlygy Azat Atamradow we Türkmen Deňiz Derýa ýolları agentliginiň ýoldaşlary bilen dowuşuklar geçirdi. Dowuşuklarda iki ýurdun arasyndaky demir ýol ulaglary ulgamyna gatnaşyklary pogtalandyrmak, Merkezi Aziýa, Ýewropa we Hytaý Ýewropa uglary boýunça multimodal ýük gatnamalaryň möçürini artdyrmak bagatda pikir alşdylar. Şeýle hem dowuşçuklarda ýük gatnawlarynyň möçürini artdyrmak, Merkezi Aziýa, Ýewropa, Merkezi Aziýa we Hytaý Ýewropa Hytaý uglary boýunça ýük gatnamalary ýerine ýetirmek mümkinçilikleri barada jekme-jek durlup geçildi. Hyzmatdaşlygyň möhüm mümkinçilikleri we bu mümkinçilikleri Ýewropa bazaryna höýdürlemeň ähmiýeti bellendi. Şeýle hem Azerbaýjanyň wekiliýeti saparynyň barşyna Türkmengaz, Türkmenneft we Türkmen Kimya döwlet konsernlaryna şeýle hem Türkmenistanyň döwlet haryçy ýygmaly birjasyna gepleşikler geçirip, Azerbaýjan Demir ýolları ýapyk görnüşli paýdarlar jemgyýetiniň orta geçilgän mümkinçiliklerini giňeltmek uğruna alyp barýan işleri barada maglumat berdi. Iranyň prezident saýlawlary üçin Türkmenistana ses berişi gurnalar. 2024-nji ýylyň 28-nji ýunyna anna güni Iran Islam Respublikasynyň 14-nji prezident saýlawlary Iranda we bütün dünýädäki Iranlylar üçin geçiriler. Iran Islam Respublikasynyň Aşgabatdaky elçixanasynyň habar bermegine görä, Türkmenistanda ýaşaýan Iranlylar Iranyň Aşgabatdaky elçixanasyna ýa-da Mar şäherindäki baş konsullugyna bu saýlawa gatnaşyp öz seslerini berip bilerler. Ýerine ýetirilen işlere esasanyp Lotfabad we Aşgabat terminallaryny bu iki ýerde ýerleşýän Iranyň sürjüleriň seslerini ýygnamak üçin göçme ses kutusy bolar. Bu iki terminalda göçme kutuýynyň barlygy barada maglumat Iran Islam Respublikasynyň elçixanasynyň web sahypasy we sosial ulgamlar arkaly habar berilýär. Iranyň prezident saýlawlary anna güni erden 8:00-da başlar we şol gün akşam saat 18:00 çenli dowam eder. Iran Islam Respublikasynyň Aşgabatdaky elçixanasynyň habar bermegine görä, şahsiýetini barlamak üçin ses berjileriň haýsam bolsa bir dokumentiniň milli karty, daşar ýurt pasporty ýa-da pasportynyň ýanyna bolmak zerurdyr. Iranyň prezidenti Ayatollah Raisiň dikçör hilekçiligine aradan çykandygy sebäpli Iranyň wagtyndan öň geçirijek prezident saýlawlary 6 dalaşgaryň gatnaşmagyna geçiriler. Saýlaw beýleşikler 2 hepde öň çekeleşikler we bilermenler ýygnaklary bilen başlandy we kenizem dowam edýär. 105 ýaşynda Stanford Üniversitetiniň magistri boldy. Amerikanyň Birleşen Ştatlarynyň awraýly ýokary okuw mekdepleriniň biri bolan Stanford Üniversitetiniň magistr derejesini aldy. Virginia Keslap 83 ýylyndan ozal başlanan okuwyny täzelikde tamamlady. Amerikanyň Birleşen Ştatlarynyň habar bermegine görä, Keslap 1936-njy ýylda Stanford Üniversitetine okuwa girip, bakalavr derejesini aldy. Soňra magistr derejesi üçin okuwa girip gotorup barýaka durumşa çykýar we 1941-nji ýylda Amerikanyň Birleşen Ştatlarynyň beýik watançylyk urşuna gatnaşmagynyň netijesinde ýollaşynyň harby uluga gitmegine kömek edip, magistr derejesi üçin ýazan hatyny gorap bilmendi. Urşdan soňra Keslap we ýoldaşy Washingtona göçüp gidýärler. Şeýdip ol magistr derejesini tamamlap bilmeýär. Ýokary bilim edarasynyň dekany Daniel Schwartz Keslap'a onuň magistr diplomuny dawraly ýagdaýda gowşurdy. Florida ilkinji gezek Stanley Kubogyny gazandy. Milli Hokkey Ligasynyň esasy kubogy bolan Stanley Kubogynyň ýeňjisi belli boldy. Amerikanyň Birleşen Ştatlarynyň Florida topary Kanadanyň Edmonton toparyny 2-1 hasaryna utup Stanley Kubogyny gazanmak uğruna final taparynyň 7-nji dowuşugyny ýeňiş gazanyp Stanley Kubogyny ilkinji gezek gazanmagy başardy. Florida topary 3-nji gezek finalda çykdy. Mundan ozalky 2 gezek finalda ýeňiş gazanmagy başarmady. Edmonton topary bolsa, mundan ozal 5 gezek, ýagny 1984-nji, 1985-nji, 1987-nji, 1988-nji we 1990-njy ýyllarda Stanley Kubogyny gazanypdy. Kanadanyň toparlary 1993-nji ýyldan beri Stanley Kubogyny gazanyp bilmän gelýär. Ine mehriban müştaqlar, Atawatan TV'de saylanan habarlar gepleşigimiziň şuňky sanyna size ýetirmek isleýän habarlarymyz şulardan ibaret. Gepleşigimiziň ilki sanyny görüşýänçek, hoşta bolun.